Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 26-njy iýuly Azat Türkmeniň dünýä habarlarynyň nowatdaky sany. Gepleşigiň başynda bir zat ýatladýan, ýagny şu gepleşikden başlap biz Azat Türkmeniň dünýä habarlaryny belli bir tema degişli, ýagny bir meňdeşirek temalary degişli wakalar barada aýratyn täzelikler habaryny bermekçi. Munyň özi täzelikler habarlaryny birinjiden gyýtgarak etmek hemem dinleyijileri ýadatmalyk üçin edilýär. Sizem täzeliklerin şeýle formatyny gollarsyňyz diýip umyt edýän. Täzeliklerin video ýadylarynyň daşky suratlary käte meňdeş bolsa-da, olaň her sanynyň ýokarky burçundaky nomerler tapawutlanır. Ana şol nomerler boýunça-da siz olardan haýsysynyň täzedigini, haýsysynyň könürekdigini bilip bilersiňiz. Kanalymyzyň gepleşiklerini gollaýan bolsaňyz we heniden abuna durmadyk bolsaňyz, abuna durun, like basyň we gepleşikler baradaky öz pikirlerinizi hem kommentariýa bölümine ýazyp durun. Indi habarlamada geçýäs. Bugünkü habar gepleşigimizde biz Türkmenistana we Sewitimizde degişli käbir soňky mühim wakalara gyýsaçyk syň bereriz. Başda habarlaryň gyýsaça mazmuny. Näme üçin Serdar Berdimuhammedow Özbegistana sapar wagtynda türkmen raýatlarynyň bu ýurda saparlaryny ýeňilleşdirmek barada asla gurrun gozgamady. Kırgızstanda geçirilen Merkez Aziýa liderleriniň samitinde näme üçin aly böyle türkmeniň jikmesi tutuş sebitde maglumat ulgamlaryna gödegçilik güýçlendirmek barada akyl hatýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýte taparynyň Al-Qaida we IŞİD terroristik guramalarynyň Merkezi Aziýa sebitine howp awanlary ýanynda barada berýän duýduruşlary sebitdäki ýurtlar üçin näme aňladyp biler. Belarusiýa bilen sugutlaşýan Türkmenistan özüne adwokatlyk edýän ýuridik firma üçin ýene goşmaça $6 milyon pul tölemeli. Türkmenistanyň Belarusiýa bilen dagwaty näme? Indi şu käbir beýleki täzelikler baradaky giňişirek maglumatymy dinleýän. Bilşiňiz ýaly ýakynda, ýagny 14-nji 15-nji ýylda Serdar Berdimuhammedow Özbek prezidenti Şawkat Mirziýowyň çakylygy boýunça Özbegistana resmi sapar etdi. Bu barada köp sanly habar agentliklere maglumat berdiler. Şol saparyň dowamynda da döwlet tarahy hyzmatdaşlyklaryna degişli jemi 19 sany şertnama gol çekilendi habar berildi. Ýöne gynansak da Serdar Berdimuhammedowyň bu saparynyň dowamynda Türkmenistanyň köp raýatlaryny garaşdyran esasy bir mesele asla goz bolmady. O mesele nähil mesele? O mesele Türkmenistanyň raýatlarynyň Özbegistana sapar etmeklerini ýeňilleşdirmek. Ýani bilşiňiz ýaly saparyň atny ýadygyň döwründe Türkmenistanyň raýatlarynyň Özbegistan ile terket ýakada ýaşaýan raýatlarynyň Özbegistana saparlaryny ýeňilleşdirmek barada ýürüýte bir düzgün kabul edildi. Şo düzgüne görä Özbegistan bilen terket ýakada ýaşaýan raýatlar 3 güne çenli Özbegistana wizasyz sapar etmäge mümkinçilik aldylar. Ýöne şo düzgün näme üçindir 2013-nji ýylda ýatyrly Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrly. Ödem sebäbi düşündirilmedi. Indi ola bir tarapy, ikinciden pandemiýa çenli bolan döwürde näile bolsa Türkmenistanyň raýatlary Özbegistana aňsadyrak sapar edip bilýärdiler. Ýagny muň üçin şol Türkmenistanda bar bolan turist agentliklerine, firmalaryna ýüz tutýan, olaram 2 çunyň dowamynda taňa Özbegistanyň wizasyny alyp berýärler ýa ödün gönnen gün Özbegistanyň ilçehanatyna ýüz tutýan aňsat ýollar bilen alyp bolýardy wiza. Emma soňky döwürler şo kynlaşdyryldy. Esasanam şu pandemiýa bakanaty bilen şu wakalaryň fonuny kynlaşdyryldy. Birinciden şol wiza almak meselesi kynlaşdyrylypdyr. Raýatlaryň maglumatyna görä indi şol turistik firmalara ýüz tutanyň bilen hem aňsat wiza alyp boranok diýerler. Ýöne wiza alaýanda da indi Özbegistana sapar edip ýygyna dolanjak bolsaň, ýene de şol karantin lagerlerinde oturmaly. Ondan hem ulug atna bularam häzir kesilli. Ne awtobus gatnaýa, ne otlu gatnaýa, ne uçurlar gatnaýa, ýolçy uçurlary. Umumyň şu ýagdaýlar hem Özbegistana sapar etmek meselesini gaty kynlaşdyrdy. Indi şunu birazajyk ýeňilleşdirmek üçin nämeler edip bolardy? Elbetde birinciden şol karantin düzgünni ýöne koýulaşdyrmaly. İkinciden gatnawlary, ýani transport gatnawlaryny ýola goýmaly. Uçurlar ýola goýmaly. Otlu gatna real etmeli, autobus gatna real etmeli.
Man şu zatlar barada hiç il gurrun gowulmady. Indi bir tarapdan bu taýda tynçlar näme diýerler? Şol Türkmenistanyň raýatlary pandemiýadan öňki döwürde näme üçin köp sapar edýärdiler Özbegistana. Olaň saparyna sebäp bolan zat bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň öz içinde adamlar öz galanan pullaryny, aýlyk haklaryny awtomatlardan almak meselesinde kynçylyk çekdiler. Şoň üçin olar näme edip başladylar? Şol aňsat ýollar bilen alyp bolýan Özbek ýygyny alyp, Özbegistanyň territoriýasyna girip, Özbegistanyň bankomatlarynyň öz pullaryny çekip soňam ýurda dolandylar. Indi bu bir tarapdan Özbegistan üçin bähwitsiz bolup çykýar. Täze Özbegistan öz walyutasyny öz territoriýasynyň gideresi gelenok bolýar. Indi Özbegistan tarapynyň bähwiti ýok diýeli bu taýda. Ýöne Türkmenistanyň döwlet liderini hem şu arada meselen gol gapşon ýeňilleşdirjek bolanok, iň bolmanda bir şoňa iteri berjek bolanok. Diýmek, şu zatlara syň edip oturan döwlet lideri onda Türkmenistanyň çekýän başda Türkmenistan raýatlarynyň başyndan geçirýän kynçylyklaryna göýlenýär. Onu atla gydyklandyran, onu nagyt puly, köpelt, el ýeterlet iň bolmanda türkmeniň öz manadynyň el ýeterligini güýçlendir, şonu bir adaçyk gowlanlar on esasy zerurluk şoň üçin ýüze çykýar. Ýagny adamlar pul çekmek maksady bilen gidýärdi. Indi raýatlar özüňiz näme pikir edýäňiz? Serdar Berdimuhammedowyň şu saparyna umumyň iki taraplaryň gatnawlary, ýolagçy gatnawlaryny bir ýeňilleşdirmek barada şu meseleni gowulgamazlygy näme bilen baglanşyk bolup biler? Ol bilkaslaý ne diýýär şu zatlar? Indi Türkmenistan bilen goňşy Özbegistanyň arasyndaky ýolagçy gatnawlar hakynda gurrun edýär. Ýöne Türkmenistanyň öz içindäki transport gatnawlarynyň şuň kugun ullukan bir tragediýa urulyny habar berilýär. Onda raýatlar aýdýarlar bir kunlukda Türkmen News neşeren şu aradaky mesele üns çekip aýratyn syň ýazypdyr. Şu taýda nähili mesele gowad bolýar. Türkmenistanyň öz içinde pandemiýa döwründen ozalky döwürde gatnap duran otly gatnawlarynyň häzirki wagt köp etraplaryň arasynda, şäherleň arasynda kesilenligi hemen şu sebäbini düşünüp bilmeýänliklaryny aýdýar-da. Näme hal üçin mundan ozal gatnap duran ýa-ni gaz ojak bilen türkmen awadynyň arasyndaky otlar häzirki wagt gatnanyk kelif tally merjenden türkmen awada gatnaýan otly ýolam häzir kesilipdir. Onsoň ýene bir otly liniýasy, otly ýol liniýasy bar. Imamnazar Kerki arasynda. Olam häzir towta durupdyr. Onsoň indi Mar vilayatynda, ýa-ni Serhadawatdan Mara gatnaýan otly wady. Daşawuldan hem köýündirgenje hem Daşawul vilayatynyň Türkmen başy etrawyna gitýän otly wady. Şonda minni köp wagtdan beri gatnanyk diýerler. Onsoň Saragatdan Aşgabatda gatnaýan otly wady. Olam ýatyrylypdyr. Ondan Gadylgaýadan Ýetrekden Berekede ýagny Balkan awadyň Bereket passiýolugyna şeýle gatnaýan otly wady olam kesilipdir. Şular ýaly bular aý sanasaň sowa wadilen ýaly ýöne sana oturmaly. Ne awtobus gatnaýar diýe, ne otly ýol, ne otlylar gatnaýar. Ondan ne edip adamlar işe barsyn, iş tapsynlar. O ýerlerde etraplarda iş ýok. Ondan adamlar aç ölmelimi? Özlerini uluw bolmadyk adamlar ne edip gitmeli? Onuň üstesine de häzir bir vilayetden beýleki vilayetyň arasyna ýöne gitjek bolsaň, hatda iş tapanan bolsaň, häzir gitmek bolanok, ýörüýte komissiýaň ruhsat bolmasa barmak bolanok henidem. Ondan adamlar ne edip kazanç etmeli? Bu zatlar näme üçin edilýär? Bolýanny Türkmenistan bilen Özbegistan ýa beýleki goňşy ýurtlar bilen gatnawlarda uly kynçylyklar bar diýär. Indi ona bir tarafa goýan, bilen ýöne ýurdun öz içindäki şu döredilýän emeli kynçylyklar näme üçin edilýär? Koronavirusy bahanalap ödem ýurdun içinde ýok diýär. Koronavirus ýok diýär. Üstüne bir karantin düzgünleri bar. Daşa ýurtdan gelýän adamlarda koronavirus bar diýmek üçin hemen bunda esas ýok, olary karantina salýarlar. İki hepde ýaly o görülen adamlar karantinde oturýarlar, özlerine virusyň ýokdugyny subut edip çykýarlar. Onu ýurdun içinde bular ýaly panika, howsala düşmäge näme esas bar? O gatnawlary ýapyp awtobusdan gatnawlaryny otlydan gatnawlary ýatyryp oturmagy hiç ýyly esas ýok. Diňe bir zat üçin edilip biler, olam adamlar ýagdaýyny, eklenç ýagdaýyny kynlaşdyraýyn niýsen, demografiýaň ösüşini togtadoýyn niýsen, ýagny häzir adamlarda niýet ýürküne bolan anamlar bolmansaň, adamlar hatda çağa dinletlere minne gelenok diýerler. Çağa planlaşdyrmaklyga minne bet edip oturýarlar diýär köp ýagdaýda. Görýäň bu nähili ýagdaýda sebäp bolýar bu zatlar.
Serdar Berdimuhammedowyň Özbegistan eden şu geçenki saparyna ýene synçylaryň ünsüren ýene bir maskaraçylygy olam şo hormatly mehmanlar üçin teýilge aktiv bir zat bar. Şo teýilge aktivde Özbegistana sapar edýän resmiler nahal oturtýarlar. Indi Berdimuhammedow gedek gelenine ulanyň pilem gyzyl şaýlan bolupdyr. Oňa ulanyň bedret hem ýa-ki oturdan nahalny suwarmak üçin ulanyň künnügem gyzyl şaýlan bolupdyr. Ödem näserediň şustaýda şoň düýbünne, şoň oturdan bagynyň düýbünne şular ýaly ýadygärlik pliçesi bar. Bulam gyzyl şaýlan, altyn şaýlan. Bu taýda näme diýe? Şu bag Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan 2022-nji ýylyň 14-nji iýulyna ekildi diýe. Soňra men soňra video kadr görkezýärler ýerli habarçylar. Seredin ulanýan pilne seredin. Gyzyl şaýlan şol altyn şaýlan. Oňa aňartynda ne bedere dur, olam altyn şaýlan, oňa ýanyna nahaly suwarmak üçin goýulan künnük we olam gyzyl altyn şaýlan. Ödem ýerli synçylaryň aýtmagyna görä beýle resmiler gelenine bular ýaly gyzyl şaýlan zat goýulanok diýne şu Berdimuhammedow gelenine şunlar ýaly etdiler diýdi. Ne öýlegüňden bilşiňe diýäli kakaty babyň Serdaryň kakaty Gurbanly Berdimuhammedow hem Türkmenistanda her gedek bir ýerde nahal otursa hökman şoň ulanýan enjamlary gyzyl şaýlan bolmalylar. Ne bular nähil bolýan Özbegistanyň resmileri bu Türkmenistanyň bu samsyklaryny bu akmak liderleriniň islegini gözeginde tutup onu bulara şolar ýaly altyn şaýlan enjamlary hödürleýärler. Mine şolar ýaly täze düzgünni goňşy ýurtlaryň bir başladymy diýen sonra ýa. Ýene bir bellemeli täzelik bar. Şu Gurbanly Berdimuhammedowyň doglan gününe gabatlap 29-njy iýuny Aşgabatyň merkezinde täze bir seýilge haçylmaly. Olam şo gedek şol Berdimuhammedowyň ýa-ki doglan gününe gabatlanybam Kaspiýaka döwletleriniň samity geçirilýär, öz borçly bir duşuşy geçirilýär bolýan. Ýöne şolam açylmanlar, şol Daşkent ady bilen Aşgabatyň merkezinde şular ýaly bir seýilge açylmaly eken olam açylmanlar, şona mine ýa-da tüýşüripdirler. Indi Şawkat Mirziýowyň ýakyn wagtlarda Aşgabada tapar etjekdi aýdylýar, ýöne haçan tapar etjekdi wagtyndan tek anyk bir maglumat ýok. Ana şoňa gabatlabam şol Daşkent parkynyň açylyşy ýa-da tüýşürilýändigi aýdylýar. Indi bu Daşkent parkynyň açylmagy näme bilen baglanşykly bolup biler? Şu gün Özbegistanyň paýtagty Daşkentde Aşgabat ady bilen seýilgäh bar. 17-nji ýylda açylan şol seýilgähde Türkmenistanyň odalky prezidentim tapar edipdir. Menem 2019-njy ýylda bolamda şu yerli raýatlaryň maslahat bermek bilen şol men şu seýilgähe bardym. Hakykatdan hem ogudan seýilgäh Aşgabat ady bilen açylypdyr. Ödem şol seýilgähiň bedegi üçin ulanlan nagyşlar, ornamentler Türkmenistanyň türkmeniň diýäbine mahsus bolan ornamentler, milli nagyşlar bilen bedelipdir. Görýän ýakymly täsir galdyrdy menne. Indi şu Daşkent ady bilen Aşgabatda açylmaly seýilgäh hem ana şol Özbek tarapynyň eden şol öz borçly bir sowgadyna jogap hökmünde gurnolýan bir şäher diýip düşünilýär. Buňa hem elbetde iki tarapdan gatnaşyk üçin gowdat ýöne bir şular ýaly mediany bir obyektiň hem bolmagy bir ýerlikler gollanmaly zat. Ine şol täzelige desedim ünsiňizi çekeýin diýdim. Serdar Berdimuhammedowyň Özbegistanda eden şol taparyndan altyn geçenden soň Kırgızstanyň kurort şäheri bolan Çolpanata şäherine Merkez Aziýa döwletleriniň başlytonlarynyň 4-nji samity geçirildi. Liderler bu sammitin 4-nji gerek geçirilýär. Ýadyňyzda bolsa 3-nji sammit Türkmenistanda geçirilipdi. Ödem bu sammit maslahat alşmak formatynda geçirildi. Maslahatyň gün tertibinde su baýlyklaryny deň, adalatly we tygyşytly ulanmak, sewitin howpsuzlygyny üçin etmek we sewda aqtasada hymmatdaşlyklaryny gowlandyrmak ýaly meseleler boldy. Şol wagtyň özünde de bu sammitiň iň esasy wakasy 21-nji asyrda Merkez Aziýanyň ösüşi üçin dostlugy, hoşnýetli goňşuçylygy we hyzmatdaşlygy berkitmek ady bilen täze bir hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekmek çäresi bolupdyr. Ýöne
Maglumata göre bu şertnama 5 döwlet liderininden ikisi gol çekmeýändir. Hususan Türkmenistanyň we Täjikistanyň döwlet liderleri gol çekmeýändir. Şolam bir gen waka hökmüne kabul edildi. Indi soň şo şertnamaň öz mazmuny nämeden ibaret? Ýa-ni ada, ýa-ni ýaly men aýdyşym ýaly bolýan. Soň şonu öwrenen kynçylar aýdýarlar, şertnama taslamasy Kazakystan tarapyndan hödürlenipdir. Ödem howpsuzlyk meselesinde we harby meselede birek-birege ýardam bermek ideýasyny öz içine alýan eken. Şoň üçin Täjikistan bilen Türkmenistan entek ol şertnamaň mazmunyny öwrenmek bahanasy bilen häzir oňa gol çekmekden saklanypdyr. Indi bu inisiatiwany kynçylar aýdýarlar, Kazakystanyň aladasy bilen baglanşdyrýarlar. Sebäbi bilşiňiz ýa soňky wagtlar Kazakystan bilen Orfiýetiň arasynda gatnaşyklar soňuş başlady. Şu wakalyň fonunda da Kazakystan ýanky ýaly şertnamaň proýektini hödürläp Amerika ady ýurtlaryna ýagny howpsuzlyk we harby meselede birek-birege ýardam bermek barady. Sizin özüňiz näme pikir edýäňiz? Şular ýaly şertnama zerurlyk barmy? Hem Täjikistan bilen Türkmenistanyň döwlet liderleriniň oňa gol çekmekden saklanmaklaryny hem bilen baglanşyk bolýar. Kırgızstanda geçirilen şu sammitden doğru bir ay öň, ýagny 11-nji iýuny Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeliginiň goşun ýolbaşçysy general Erik Kuryl Kazakystana sapar etdi. Hem ýurdun goranmak ministri Ruslan Jaksylykov bilen gepleşip geçirdi. Ne şu wakada şu Orfiýet bilen Kazakystanyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýa-ni ýaly sowuşýan döwrüne gabatdeldi. Netiçeler ýene nämen belleýärler? Şu wakalyň fonunda Kazakystan bilen Birleşen Ştatlar ýa-ni Amerika hyzmatdaşlyklarynyň ýygjamlaşyp ödem harby meseledäki hyzmatdaşlyklarynyň ýakynlaşyp başlandygyny aýdýarlar. Ene şoň alamatlarynyň bir hökmüne de ýanky Birleşen Ştatlaryň goşun generallarynyň biriniň Kazakystana eden şu ýakyn eden saparyny ondan soň ýanky general Kırgızstana da sapar edip gepleşip geçirdi. Şol Birleşen Ştatlaryň merkez serkerdeliginiň görýte bir saýty bar, US Central Command diýip, şonda maglumat berildi, şo bolan gepleşik barada, şo edilen sapar barada. Indi bu merkez serkerdeligi diýmek näme? Bu goşun bölüminiň özü näme anlady? Indi şoňa düşünmek üçin men size bir kartany görkezýän, dünýä kartasy, öz boşluğu dünýä kartasy bar. Şu taýda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň dünýäni 6 bölege bölüp, şu taýdaky özüniň täsir sferasyny görkezýän serhetine şu taýdaky çygyrlaryna seredin. Şoň kartasy şu, Amerikan täsir ediş sferasynyň kartasy. Şolam öz boluşly bir harby serhetlere bölünýär. Indi bu serhetler nähil serhetler? Şu taýda nähil adlandyrylýar? Indi Birleşen Ştatlaryň US Northern Command diýär. Birleşen Ştatlaryň demirgadyk serkerdeligi diýilip adlandyrylýar. Ol öz içine demirgadyk Amerikany alýar. Ondan US Southern Command diýär. Bu Birleşen Ştatlaryň günorta serkerdeligi diýilip adlandyrylýar. Olam günorta Amerikany öz içine alýar. Ondan US Africa Command diýär. Ol Birleşen Ştatlaryň Afrika serkerdeligi diýilip adlandyrylýar. Hem Birleşen Ştatlaryň Afrika boýunça täsir ediş sferasyny, şoň çygyryny görkezýär, şonu öz içine alýar. Ondan US European Command diýilip belli bir ara çäklaşda täsir ediş dünýä bölegi bar. Ol öz içine Ýewropany hem Orfiýety alýar. Ondan US Central Command diýip ýene bir täsir ediş sferasynyň çägi bar taýda. Ol öz içine ýakyn gününe göre we merkezi adany alýar, şoldan Türkmenistana öz içine alýar. Ondan US Indo-Pacific Command, ýagny Birleşen Ştatlaryň Hind we Ýuwaş Okean serkerdeligi diýilen dünýä bölegi bar. Ol Awstraliýany hem uzak gününe göre, ýagny Hataýy, Hindistany, Indoneziýa, Malayzia, Tayland, Koreya, Vietnam ýaly bir giden ýurtlar öz içine alýar. Indi bu täsir ediş sferasy näme anagladýar umumy? Indi şuň özi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tutuş dünýäň üstünden öz hegemoniýasyny agalygyny ornaşdyrmak üçin alyp barýan siýasatynyň aýdyn kartasy.
Ine şu regionlar boyunça da iş alıp barýan harby güýçler hem siyasi analitik merkezleri var. Ona da milyardlarça dolar pul berilýär. Olaň işi näme, olaň maksady näme? Ödem ünserşiňe diýýärli bu harby terkerdelik dil wagtlandyrylýar şu täsir edici sferalary. Olaň maksady näme? Olaň maksady Amerikan tutuş dünýä boýunça tutuş dünýäň dürli regionlary boýunça agalygyny güýçlendirmek hem ornaşdyrmak. Her hili yollar bilen. Ana şol ýanky adagdalyan general Erik Kuril şu Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeligi diýilýän şu dünýä bölegine serenjamlyk edýän şoňa ýol başçylyk edýän goşun generali. Şolam Gazagystany hem Kyrgyzstana tapar edip şo ýurtlaryň goranmak ministrlikleri bilen gepleşip geçirýär. O gepleşikler näme temany öz içine alanlygy ancak aýan edilen ol ýapyk kapylaryň aňyrtynda geçirilen gepleşik gozalan temalarym häzirlikçe gillin taklanylýar. Şu wakalyň fonuny da Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi tarapyndan döredilen ýürüýçi bir komissiýa Owganistanyň Demir Gadagyna Amerikada Aziya regiony bilen serhet ýakalarda IGIL'in hem Al-Kaidanyň täsiriniň güýçlenýäni barada ýürüýçi raport taýýarlapdyr. Hem şu barada da Pakistanyň Dawn adly neşri yakynna 21-nji iýulda ýürüýte makala taýýarladyr. Makalada Al-Kaida we IGIL Owganistanyň öz kuwatlaryny artdyrýarlar diýilip wagtlandyrylýar. Ödem şolam ýan kaýdyşymy diýäli Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi tarapyndan taýýarlanan ýürüýte komissiýaň çykaran netijesine esaslanıp şu baradaky maglumatlary getirýär. Indi bu makalada bu hasawatda umumyň goýulýan mesele näme? Goýulýan mesele soňky wagtlar Owganistanyň Demir Gadagyna ödem Talibanyň agalyk edýän Owganistanyň Demir Gadagyna Al-Kaida hem IGIL'in güýçleriniň kem artdyrylýanlygy baradaky mesele. IGIL'in güýçleri esasan kimlerden ibarat? Onu kimler düzýär? Amerikada ýurtlarynyň ekstremistleri, Amerikada ýurtlarynyň raýatlarynyň hasabyna. Şolaňam şu taýda güýçleri kem artýar diýip aýdylýar. Indi buňa da kim ýol berýär? O taýda häzirki wagt bilişiňi diýäli Owganistan Talibanyň elinde. Men geçenki käbir gepleşiklemde de men sede ýatladypdym. 2021-nji ýylyň, ýani geçen ýylyň awgustynda Amerikan güýçleri Owganistany terk edip ýurtdan çykanlaryna $1 trillion goloýlyk pula durýan harby tehnikany Talibanlara goýup gatdy. Ikinciden hem elinje Owganistanyň dolandyrşyny, häkimiýetini Talibanlara goşuryp çykyp gaýtdylar. Indi şunu ýönelige edilen zatlar, eger siz şunu ýöne bir bolandat, bir geleňsizlik netijesinde bolandat pikir edýän bolsaňyz, gaçy ýalňyşýaňyz, onda siz giýet düşüneňiz. Men şonu da aýdypdym, mene görersiňiz dedim. Talibanlar ýuwaşlyk bilen Amerikada Aziya regionuna täsir edip başlarlar. Amerikada Aziya regionuna hüjüm etmek, hem soňunda da kime dar vurmak, soňunda ortaýa dar vurmak planyny amala aşyrmak bilen bolarlar diýip. Şoňa ilkinji alamatlaryny biz şu gün görüp oturýarys. Onam näme görkezýär? Onam şu Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň döreden komissiýasynyň çykaran netijesi görkezýär. Şolaryň özleri tasdiklap oturýar. Talibanyň kontrolüne garamadan Owganistanyň Demir Gadagyna territoriýasyna Amerikada Aziya bilen terhet ýakada Al-Kaidanyň hem IGIL'in güýçleri artdyrylýar diýip. Taliban ýol bermese ol artmada. Taliban häzirki şoňa ýol berip başlady. Talibanyň elinde de $1 trillion harby tehnika, Amerikan ösen güýçli harby tehnikasy bar. Ödem Talibanyň häzirki wagt Talibanyň hökümetiniň geňeşçileriniň arasynda eýýän IGIL'in agdalarynyň bardygyny belleýärler. Ýani hasabatda bellenilýär. Indi özüňiz gödegine getirip görüň, şolar ýaly ýaraga eýe bolup duran güýç Taliban häzir Al-Kaida hem IGIL bilen taýuza sürgüýje urilse, buňa da Amerikada ady üçin we ortaýa üçin nähil howp bolup biler. Şu wakalyň fonuny da Amerikan Birleşen Ştatlary buňa alada bildiren ok. Amerikan Birleşen Ştatlary Amerikada Aziya regionuny öz harbylaryny berip, o taýda öz täsirini güýçlendirjek bolýar. Ine men şu öňden ýa berip gelýän duýduruşum
Amerikan Birleşen Ştatları regionu ayağını harby taýdan regionu ayağını tekse harby bagdalaryny açdy. Üstesine de Amerikan golluğundan peýdalanyp oturan Taliban güýçleri Merkez Aziýa regionuny IGIL we Al-Qaeda bilen taýýuzlaşykda aralaşdy. Onu Merkez Aziýa regionunyň işgal edýär. Merkez Aziýa regionuny näme maksat bilen ulanyp biler bu güýçler? Bu güýçler diýmek bilen men kimi gödüň tutjak? Modaly bilen Amerikan Birleşen Ştatlaryny gödüň tutjak. Merkez Aziýa regionuny häzir durnuksuzlaşdyrmak diňe Orsiýety aslyndan gaçyrmak üçin gödüňde tutulýan plan. Ine şuňa da häzirden alada bildirmeli. Şol ine Gırgıstanda geçirilen sammitde howpsuzlyk meselesi ödem gün ortadan awarynýan howp barada da gurrun edilipdir ýöne şuňa sebitin döwlet liderleri nähili düşünüp nähil çynlaka jemeleşýärler. Olar bir tarapdan düşünýän ýaly ýa Al-Qaeda, IGIL we talipler tarapyndan howpun bardygyny, ikinji bir tarapdan olar şu meselede Amerikan Birleşen Ştatlarynyň eliniň bardygyny düşünmeýän ýaly Birleşen Ştatlar bilen harby hyzmatdaşlygy eýem isleg bildirip başlanyp meňdeş. Esasanam Gazagystan we Gyrgyzstan. Ine şulam alada goýmaly. Amerikan şo taýdaky ekstremistik güýçleri ulanyp biljekdigi hakyndaky perspektiwa şo barada hop. Şuňa bermeli. Indi Gyrgystanda geçen sammitde Serdar Berdimuhammedowyň geň aldyran çykyşy Berdimuhammedowyň ala öýle şol tutuş sebit boýunça maglumat giňişligini goramak baradaky eden çykyşy boldy. Şoň eden teklibi boldy. Şoň eden çykyşynam Gyrgystanyň prezident administrasiýasynyň Facebook sahypasyna yerleşdiripdirler. Ine şu taýda şoň dol çykyşy bar. Bu taýda Serdar Berdimuhammedow orçça çykyş edýär. Ýöne men şondan käbir bölekleri türkmen diline getireýin. Indi Serdar Berdimuhammedowyň öňe ýetaty ideýasy näme? Olay diýär Merkez Aziýa döwlet baş tutanlaryny diýär habar ferişdeleriniň ýyşyny saýlaşdyrmagy we düzgünleşdirmäge çagyrýan diýär. Ondan daşarky ekstremistik we radikal elementleriň içerki syýasy ýagdaýlary durnuksuzlaşdyrmak ugrunda edýän syýnanşyklarynyň Merkez Aziýa ýurtlary üçin ýetaty howp bolup durýandygyny belläň bolýar. Ine biz ýan kaýdyan meselemi de gelýär. Şo daşarky ekstremistik güýçler diýär biziň regionumyzda diýär täsir etmäge çalışýarlar. Onuň hem diýär şeýle de daşarky tarapdan ýerli taryhy diýip desturlary ters gelýän ideýalar we düşünjeleri ornaşdyrmak maksady bilen maglumat tehnologiýalarynyň bir kanun ulanylmagy ýaly zatlaryň yaramaz täsirini ýetirýändigini nyktan bolýardy. Nyktan bolýardy, nyktaýa, indi bolýar. Indi şu zatlary agdamak bilen bir giden howplar agdaýanda şu taýda nämeler gödüňde tutýar? Bu hakykatdan hem ýanky Al-Qaeda, IGIL, Taliban ýaly ekstremistik güýçleriň howpuny gödüňde tutýarmy ýa başga zatlaryň bu gödüňde tutýarmy? Buna düşünmek üçin bu çykyşynyň eýleki ikinji bölümine seredelim. Şu agdalan ýagdaýlary gödüňde tutup Serdar Berdimuhammedow Merkez Aziýa ýurtlarynyň döwlet habar ferişdeleriniň sebitin maglumat giňişligini goramalygyny belliýär. Olay diýär biz diýär sebitin diýär tutuş diýär sebitin habar giňişligini diýär biz goramaly, näde goramaly? Döwlet habar ferişdeleriniň üstü bilen goramaly. Ýani şoňa garşy maglumat sferasyna garşy biz özümiziň döwlet habar ferişdelerimiz ulanyp şol alternativ maglumatlary basyp ýatyrmaly. Kutuwatany bir şeýle diýdi. Sebitdäki maglumat giňişligini netijeli goramak üçin ýurtlarymyzyň döwlet maglumat guruluşlarynyň arasyndaky professional hünär gatnaşyklaryny puwtalandyrmak barada pikirlenmek, maslahat berýär. Belki de anjak temalary açyk görkezmek meselesinde belli bir ýörelgeler kodeksini işläp düzmeldir diýär. Hatda belli bir Görevliler kodeksini ne tutuş Merkez Aziýa sebitinde bir kodeks düredip, görevliler kodeksi diýilýän kodeksi düredip, şondan ural hareket etmelidir diýär. Şu noktalardan döwlet habar gulluklarının, medeniýet ferişdeleriniň we elektron habar ferişdeleriniň gatnaşmagyna howpsuzlyk meselelerine bagyşlanan Merkez Aziýa medeniýet forumuny geçirmek pikirine teretmelidir diýär. Ondan şol urdan niýe biz diýär trening hem geçip durmaly. Ýani tejribe alşmak üçin belli bir forumlary gurulmalydyr diýär bilelikde. Şonu teklip edýär. Munyň diýär oňyn maglumat fonun
döretmeklige, sebitdäki hakyky ýagdaý has gowy düşünmeklige, gowy tergi berjekdigine anan ýarym niýem Berdimuhammed sözüni jemleýär. Indi görýänmi? Bir tarapdan ol ekstremistik güýçlüň diýe täsir etmäge finansiýanlyklaryny agdaýa, beýleki tarapdan habar berse işlerini ulanlayan maglumatlara maýdylar. Ýagny biziň diýe diýip surulmada garşy gelýän nemeler gymmatlyklymada garşy gelýän zatlar bar diýe maglumat giňişliginde şonam diýe bizi kollektiwleýin şondan hem goranmaly diýe. Indi men özüm nämäni bu taýda nähili nämäni görýän, ideýany görýän. Nämäni ýaňdyp diýe. Diňe men pikirim diýel, käbir tynçylygyň pikiri. Umuman söz azatlygyny basyp ýatyrmak boýunça kollektiwleýin hereket edeliň diýe. Hökümet tanqidleyen güýçler barmy? Adam hukuklaryny gorama uğruna jar çekýän güýçler barmy? Blogerler, synçylar, hukuk goraýjylar barmy? Jurnalistler. Şolara garşy kollektiwlerini göreşeliň. Şu arada da diýe biz öz döwlet habar serişdilenmedi, netijeli ulanalaýyn. Üstesine eýligi derli forumlar geçireliň, treýningler geçireliň. Diýip şonu teklip edýär. Inni Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa öýdüňiz bilýäňiz, söz azatlygy meselesinde. Häzir şunkun internet işläni okdiýan ýaly. Adamlar daşarky habar serişdelerinden maglumat alyp bilen oklar. Biziň sesimiz Türkmenistanyň içine ýeten okdiýan ýaly. Ýöne Türkmenistanyň döwlet lideri Türkmenistanda dolandyryp oturan güýçler indi şuň bilen hem şäklenmän, şuň bilen hem kanagatlanman, mundan hem beter hat gadaply daraşalyň diýen ideýany öňe sürýär bular. Indi bundan beter ýagdaý ondan nirek getirjek. Ýöne esasy ýene alada goýany gynandyrýan zat näme? Daşarky döwletler syn edip otýar. Türkmenistanda bolýan zatlar hem görüp otýarlar. Türkmenistanyň häzirki dikmesiniň hem eden teklibini hem diňläp otýarlar, ýöne seslerini çykaran oklar. OBSE diýe, Birleşen Milletler Guramasy diýe, Ýewropaň bir giden insan hukuklaryny goraýjy guramalar diýe günwataryň seslerini çykaran oklar. Olar diýmeler, bundan beterinde näme etjek? Indi näme galy diýmeler? Şonu diýen oklar. Gaýta üstesine soňky wagtlar ýene näme diýe? OBSE Guramasy Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyny adam ýygjamlaşdyrdy. Soňky wagtlar trening üstüne trening, duşuk üstüne duşuk geçirýär. Onda o maslahat beren bolýar. Söz azatlygyny näde gowlanyrmaly, insan hukuklaryny näde goramaly, eýle beýle. Ýene de näme şuny diýip göz üçin spektakl. Bular nähili oýun oýnaýar, men nähili ýa-da täsir galýar. Bularny türkmenden göz içinde bir düşünje bar. Gow polisiýa, erwet polisiýa. Oýun oýnamak bar. Ýani sen saklaýan bir 3-4 tane polisiýa, olaň biri gow polisiýanyň roluny oýnan bolýar, beýlekden yaramaz haramzada polisiýanyň roluny oýnan. Biri üstüne sürünen bolýar, beýlek seni goran bolýar. Ýöne olaň maksady näme şol oýuny oýnap, sen kiýsäňdäki soňguja pul jagadyňy ütmek, şonu almak. Şonu ýaly oýun oýnaýar. Ine bular hem halkara arenasynda bilen oýnaýan, adam hukuklaryny goramak diýilen at bilen oýnaýan spektakl näme? Olar görüp otyr bilen haramzadalygyny. Biziň azatlygymyzy boýanlygyny, biziň diktatorlygymyzy. Interneti ýapyp oturanyny görüp otyr. Üstesine oň nähil teklip edýänem görüp otyr. Bular nämeden bolmaly? Söz üstünden o geçirilýän ýygnaklarda, konferensiýalarda tanqidlan bolmaly, aýyna biz alada bildirýär diýen bolmaly. Ýöne şol wagtyň özünde Türkmenistanyň diktator rejimi bilen ýakyn hyzmatdaşlyk saklamaly. Näme şuny etmeli? Aýna biz barbyr finansiýa diýen bolmak üçin. 30 ýyllar edilýän finansiýaň hiç ýyl netije bermeýändigini biz görüp otyrýar. Onda şu zatlaryň özü näme? Oýun. Bir demokratiýaň tarapdar diýen olup bular özlerine demokratiýa fan bolmaly, anhada siziň duşmanyňyz diýen bolmaly. Gerek gelir ýerine, eger şol duşman diýilýände bilen diýen etmese, bilen proýekti boýunça hereket etmese, bilen proýekti näme? Dünýä hegemoniýasy. Dünýäň üstünden agaly geçjek bolýan güýçler bar, şolaň oýuny oýnamaly. Ýöne özlerini bilen birlere demokratiýa edip görkezmeli. Beýleklerim demokratiýaň duşmany ýaly, şolar ýaly oýun oýnalýar adamlar. Şolar ýaly oýun oýnalýar. Şoň üçin hem ýanky edilýän çykyşlara göz ýumýarlar. Şoň üçin hem Türkmenistanyň internetiň ýapylmagyna göz ýumýarlar. Şoň üçin hem Türkmenistan ýaly, Türkmenistan rejimi ýaly rejimlere garşy sanksiýa giýirilmeýär. Diýme onu bilen bular şolar ýaly diktatorlaryň öýleri ulu oýuna gatnaşyp otyrlar. Şolaň proýekti boýunça hereket edip otyrlar. Şoň üçin bilen toguny tok diýilen. Şoň üçin men ýene döwredek şolar şu meseleni ýatlatmaly bolýan. Türkmenistan bilen baglanşykly soňky täzeliklerden birem Türkmenistan bilen Belarusiýa arasynda dowam edýän
Suud dawasy indi soňky bir ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistan Belarusiýa bilen suudlaşýar. Ödem o suudam öýde boluşdy bir suud, ol Stockholm Suuda Palatasynyň arbitraj institutu diýilip atlandyrylýar. Ol organ, ol organ näil meseleler, şöyle ol şu suuda gelişikleri ýaly meselelerde ýüze çykýan dawalary, maliýe meseleleri, suuda meseleleri, ummançylar ýaly dawalary çöýdýän bir ýürüýte bir edara. Ne şoňa da Türkmenistanyň hökümeti ýüze tutdy. Belarusiýadan belli bir meçhurda pul ütçek bolýar. Indi bu dawaň taryhy näme? Şu arada da Türkmen News neşri öňün bağışlagyna düýün şular ýaly bir syn ýerleşdiripdir. Şoň gyýtgaç taryhyna da bir gyýtgaç syn berilipdir. Indi dawaň bu düýüp mazmuny nämeden ibaret? Bilşiňiz ýaly 2009-njy ýylda Türkmenistan bilen Belarus öýdara bir hökümetara alalaşygyny baglaşdy. Şol alalaşyga görä de Belarusiýanyň döwlete degişli Belgor Himprom diýilen edarasy Türkmenistanyna kali önümçüligi boýunça kandidat gurup bermäge borçlandy. Indi şonam gurdy. Şol 2009-njy ýylda baglaşylan şertnamaň netijesinde 2017-nji ýylda da şol gurulan obyektem açyldy. Onun açylyşyna da Türkmenistan odalky prezident Gurbanly Berdimuhammedow hem Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko ýürüýte Türkmenistana gelip şoňa gatnaşdy. Ol kombinat hem nirde açyldy? Ol kombinat Lewap welaýatynyň Köytanaw etrawynyň garlyk o ýanky şäherçetinde açyldy. Indi şo garlykda açylan şol obyektem soň aradan bir näçe wagt geçen soň dowal güýjünde işlänok diýip Türkmenistan tarapy şikayet bildirýär. Emma şol wagtyň özünde de Belarusyň hökümeti Türkmenistana şikayet bildirdi. Ýagny siz öz etmeli tölegňizden dowal tölegňi geçirmediňiz, bede bermeli, puluňy tölemediňiz diýip şikayet bildirýär Belarusyň tarapy. Türkmenistanyň tarapy siziň diýe guran kombinatyňyz diýe öz dowal güýjüne bermeli, önüm berenok. Siz diýe öz gurmalladyňyz dowal derejede gurmansyňyz diýip şikayet bildirýär. Indi Belarus tarafı maýdy, siz diýe kombinaty diýe işe girdiňizde biziň spesialistimiz çağırmadyk. Biziň spesialistler toparmyz baryp şolar ony işe girdiňler. Emma siziň özüňiz diýe ol başarmaýan adyňyzy edip diýe kombinaty ýola goýduk diýişin ýola goýduk diýdiňiz, emma talaba laýyk başyňyz çykmaýan ady etdiňiz diýip olam on ýaly şikayet bildirýär. Netijede näme boldy? Türkmenistanyň hökümeti size tölemeli pulumu da bir berjek däldi sebäbi siz etmeli işiňiz etmediňiz, üstesine de şu etmeli işiňiz kontrakt boýunça şertnama boýunça etmediňiz üçin sizden bir jerime talap etjek diýem. Ýanky halkara suuduny ýüz tutdy. O suudam ýanky aýdyşymyz ýaly Stockholm'un Stockholm'un Suuda Palatasynyň arbitraj institutu diýilip atlandyrylýar. Indi Türkmenistan näçe meçhurda pul isleýär? Belarusdan ýanky jerime hökmünde. Türkmenistan isleýän puly $1 milyard ýakyn, ýagny $911 milyon. Türkmenistan isleýänler. Indi şu suudy üçinem Türkmenistan ýürüýte bir firmany hakyna tutýar adwokat hökmünde. Adwokatlyk ýanky wezipesini ýerine ýetirýän. Olam Amerikanyň bir ýuridik kompaniýasy Squire Patton Box diýip atlandyrylýar. Olam bundan öňe tut seljermesiniň ilkinji tapgyryna $9 milyon pul alýar Türkmenistanyň hökümetinden. Ennem ýakynam bir şunlukda de ýene şu olarky puluň üstüne ýene $6 milyon goşulmagyny talap edýär bu firma. Şeýlelikde umuman diňe ýöne şu ýuridik firmaň adwokatlyk işini ýerine ýetirýän üçin şu kureçeni Türkmenistan hökümetiniň tölen pulunyň meçhuri $15 milyon. Indi bu suud dawasynda Türkmenistanyň utmagy bolan şansy näme derejede? Şansy näçe? Bu barada da bilermenlerin arasında türlü pikir var. Hakykatynda aýdýarlar Türkmenistanyň günäsi, ýagny Türkmenistan öz төлeben puluny kontrakt boýunça tölemendir Belarusa, Türkmenistanyň özi gaýta bergidar diýerler. Hawa. Şoň üçin Türkmenistanyň gutulmak şansy uly gelir. Ýöne Belarus bilen Günwataryň arasyndaky dawalary gödeňini tutsak, şugun
Belarus Ortiýetin Soýuzdaşy halaplanýar, ödem Ortiýete gönderilen ýardam berip gelýär. Ýani karwa operasiýalaryna da Ortiýetiň alyp barýan, Ukrainada alyp barýan. Şoň üçin bu taýda Günwataryň ýa-ki Suud instituty Türkmenistanyň tarapyny tutaýmak mümkin diýen pikir aýdýarlar. Ýani Belarusa ýamanlyk etmek üçin. Özüňizden bilişiňiz ýaly, hakykatdan hem Günwatarda işleýän Suud instansiýalary gynansak da Suud teljelmelerine köplenç tarap boýluga ýol berýärler. Men geçen gepleşiklerimim käbirlerine belläp geçdim. Ýagny Düwi Strasburgda ýerleşýän Ýewropaň yntanlyklaryny goraýjy Suud diýilýän Suudyň ýa-ki çykarýan kararlaryna ünsüreňde o taýda hakykatdan hem göze dursulyp duran tarap boýluklar bar. Mysal üçin Ortiýete gedek gelende ýylyna jerime baryn talýaýan Suud ýöne Ukrainanyň içinde kösenen, ýani Ukrainanyň harby güýçlerinden kösenen Donbasyň raýatlarynyň beren arzalaryna seretmekde bolýan. Ýani Suud adam yntanlyklaryny goraýjy Suud nol netije görkezýär. Ýani men aýtdym 600 golay şikayet gelip goşun Donbasyň raýatlaryndan öýlerem dogan garyndaşlaryny ýitiren adamlar. Öz şagalary ýa-ki öz garyndaşlary Ukrainanyň harby güýçleriniň ulanan ýaraglaryndan ölen adamlar, biýguna adamlar. Adaty raýatlar. Şolan garyndaşlary ýa-ki Strasburgdaky yntanlyklaryny goraýjy Suuda ýututýarlar. Şolaňa meçheri men aýtdym soňky bir näçe ýylyň dowamyny 600 tögörek diýdim. Ýöne şolaň hiç biri kanagatlandyrylmadyk. Nol netije. Ne şular ýaly tarap goýluklary görýärler. Şoň üçin şular ýaly adlary gödeňne tutanda hakykatdan hem şugun Belarusiýa düşmançylyk gödüp bilen garaýan Günwataryň Suudy belki Türkmenistanyň diktatyrynyň tarapyny tutubam, oňa ýa-ki $1 milliard puly peşkeş berýärmegem mümkin. Belarusyň haýryna ene şular ýaly pikirim bar. Siziň hem şu meseleleri baradaky pikirleňizi gadatlandyrýar, öz pikirleňizi, öz garaýşlaryňyzy kommentariýa bölümine ýazyň. Men pikirim bilen alalaşmak hökmanna sizem öz garaýşyňyzy şu godulan meseleler boýunça ortağa atyň. Şu günlükçe inha biziň habarlarymyz şulardan ibaret. Sebit hem Türkmenistan bilen baglanşykly. Geljekde de şular ýaly gepleşiklerimizde dürli temalar boýunça bölekleýin, şular ýaly tapgyrlaýyn, täzelikleri eşitdirmegimizi dowam etdirer. Şu günlükçe ilferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.